Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistanda barlyk geçiş nokatlarynyň işini düzgünleşdirmekde bolan boljak medisina usullary boýunça seminar geçirýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä, seminaryň dowamında ýurdun saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrliginiň hemde bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň ekspertleri ençeme meselelerini şol sanda halkara medisina sanitariýa düzgünlerini we olaryň iş ýüzünde ulanylmagyny gozapdyr. 19-njy maýda başlanan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň we bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistandaky edarasy tarapyndan bilelikde guramalaşdyrylan 2 günlük çäre bu edaralaryň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Daşary işler saglyk ministrlikleriniň we şerket migrasiýa hem gümrük gulluklarının wekilleri işelede Germaniýanyň ilçesi we bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň bilermenleri gatnaşypdyr. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýdýarlar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky regional bürosynyň Türkmenistana sapary häzir maslahatlaşylýar. Edaranyň metbuat gullugynyň azatlyk radiosyna aýtmagyna görä sapar ýalaşlypdyr, emma logistikanyň soňsuzlygy sebäpli henüzem üstünde işlenilmegini talap edýär. Türkmenistanyň häkimetleri hilakçylyk COVID-19 keseliniň öňüni almak üçin taýýarlyklaryň ähli taraplan we ýokary derejede guramalaşdyrylýandygyny aýdýarlar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary ýa-ni ýakynda Aşgabatyň aeroportunda ýolagçylaryň gyzgynyny barlamak üçin ýöriti guralyň oturtulandygyny habar berýärler. Aeroportyň yerli uçar gatnawynyň amalaşdyrylýan yerinde gyzgyny görkezýän guraly oturtdylar. Onuň goýynda maskasyz we elliksiz lukman we polisiýa işgäri durýar. Öň ýolagçylaryň gyzgyny el gurallary bilen barlanýar diýip habarçymyz 20-nji maýda habar berdi. Habarçylarymyz ýurdun saglyk edaralaryna da COVID-19-yň ýaýramyzlygyna degişli işleriň geçirilýändigini, fotosanda olaryň işgärleriň türgünleşdirilmegine degişlidigini aýdýarlar. Niýada badyndaky keselhanada işgärler ýakynda ýörite taýýarlanan otagda virusdan gorayan giyimi giymege öwrenýärler. Hemmesi şol bir giyimi giymeli bolýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy aýdýar. Şeýle-de ol paýtagtyň medisina edaralarynyň köpüsinde saglyk işgärleriniň maskasyz we elliksiz işleýändigini belläýär. Lewapda 14.000 hektarlyk gowaçy buğday we göw ekinleri harasatyň netijesinde zaýalany. Apreliň ahyrynda Lewap we Mar welaýatlaryna gelen güýçli harasat ýurdun günlük sebitlerini ekerançylygy uly zar wurdy. 14.000 hektarlyk buğday hemde gowaçy meýdanlary zaýa bolan kärenneçi daýhanlar olary söküp täzeden ekişe girişýär. Munun jikme-jikligi barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy gizlinlik şertlerini 20-nji maýda habar berdi. Onun kärenneçi daýhanlara salgylanyp habar bermegine görä, Saýed etrabynyň ýeňiş, bereketli tejribeçiler daýhan birleşiklerini hemde welaýatyň başga da ýençeme daýhan birleşiklerini 10.000 hektar paýta ýagyş we harasatdan soň sökülip täzeden ekilip başlandy. Sebitde 10.000 hektarlyk buğday dolu derejede zaýalany. Habarçynyň sözlerine görä türkmen häkimetleri tebii apatyň ýetiren ziýanlaryny kärenneçi daýhanlara tölenmäge synanýar. Tutuş Türkmenistan boýunça bu ýyl 620.000 hektara bolan meýdan gowaçy ekiş üçin bölünip berildi. Lewaply paýtaçylaryň öňüne döwlet harmanyna 320.000 tonna paýta tapşyrmak wezipesi goýuldy. 2020-nji ýylyň hasyly üçin geçen ýylyň güýdünde ýurt boýunça 690.000 hektar meýdany buğday ekildi. Lewap welaýatynyň galla meýdanlaryndan bu ýyl 310.000 tonna buğday hasylyny ýygnamak planlaşdyryldy. Mundan ozal kärenneçi daýhanlar sebitde güýlük buğdaýyň giýje ekilmeginden şikaýet edipdiler. Bu sebitlerde gök, bakça eken daýhanlar hem uly ýitki çekdi diýip habarçymyz soňky maglumatynyň üstüne ýetirdi. Lewap welaýatyny göw ekinleriň hataryna yerli türkmen günlük örneşiriniň 4-nji maýda habar bermegine görä 2000 hektar ýere döwlet tapşyrygy esasyna ýer almas ekildi. Kärenneçi daýhanlar bilen bir hatarda hususy daýhan hojalyklary hem harasatdan agyr ziýan çekenliklerini aýdýarlar. Öz şahsy serişdeleriniň hasabyna 50 hektar ýere ýer almasyny we pomidor eken Lewaply daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna atlandyrylmalyk şertini beren gurrungyny uly ziýany galandygyny aýtdy. Türkmenistanyň oba hojalyk resmiýetleri yerli häkimetleri adatdan daşary ýagdaý sebäpli kärenneçi daýhanlara kömek bermeýär. Bu barada ne resmi metbuat ne de yarım resmi hökümetçi neşirler habar berýärler. Daýhanlar inni ýene giç ýetişýän ekin ekip çekilen ziýanyň öwedini dolmak üçin çykylygy gözleýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewapdan habar berdi.
Aşgabatyň döwlet dukanlarynda azyk ýetmezçiligi gün saýyn ýitileşýär. Käbir dukanlarda adamlar 2 gün öňünde nowat belleýär. Dukanlaryň käbirinde bolsa gyt azyk önümleri giýişlik saat 7-den soň satylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz birnäçe habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Şuň badardaky döwlete değişli söwda nokotlarynyň dördüsiniň öňünde adamlar ýerden saat 7-de üýşüp başladylar. Şeker, yağ ýaly gyt haritler satywa çykarlanda bular nowata duran adamlaryň diňi 20%-ne ýetdi. 8:30-da bir nokotda haritler gutaran bolsa 5 minut ara tapawut bilen beýleki nokotlarda hem gutardy diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 20-nji maýda gürrüň berdi. Azatlyk radiosunda gürrüň edilýän bazar we ondaky döwlet dukanlary barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Aýdylmagyna görä çörek üpçünçiligi bilen bagly ýagdaý hassa gözgyny bolup, bazardaky çörek dukanynyň öňünde adamlar giýje saat 2-de 3-de nowata durup başlaýarlar. Ýerden saat 8 töweregi çöregiň ýene 2 saatdan satylyp başlanjakdygyny aýtdylar. Adamlar gitmän nowata durup garaşdylar. Soňra her adama 2 san çörek satdylar. 50 töweregi adam nowata durdy diýip habarçymyz belledi. Azatlyň paýtagtly beýleki bir habarçysy bolsa dukanlaryň her biriniň öňünde duran adamlaryň sanynyň 100den aşýandygyny belläp, şu günler towuk buğdunyň ýetmezçiliginiň hassa ýitileşendigini aýdýar. Her gün nowata duran adamlaryň 7-8 sansyna yerli towuk buğdy ýetýär. Galan adamlaryň her birine daşary döwletlerden import edilen towuk buğdy 2 sandan satylýar. Ýöne bu önümlerde nowata duran adamlaryň takminan 4den 1 bölegine hem ýetmeýär diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 20-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä dukanlaryň käbirinde adamlar 2 gün öňünden nowata durýar. Şolaryň biri Magtumuly şaýolunyň ugrunda ýerleşýän deste dukany bolup, bu ýerde bir gün öňünden nowata duran adamlara harit ýetmese olaryň nowaty ertirki güne geçýär. Ýöne bu ýagdaý şol güni nowat bellen adamlar bilen 2 gün öň nowat bellen adamlaryň arasynda düşünşmezligiň döremegine sebäp bolýar. Köplenç dawa jenjeller hem döreýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyň habarçylary käbir dukanlarda bolsa gyt azyk haritlarynyň giýişlik saat 7-de satylyp başlanandygyny we munyň üçin adamlaryň daňdan ir saatlarda nowat belleýändigini aýdýarlar. Dukan satyjylary we yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň käbiri munyň sebäplerini işleýän rahatlaryň ýerden nowata durup azyk satyn alyp bilmeýändigi barada ýazan ardarlaryndan soň ýola goýulandygyny aýdýarlar. Käbir habarçylarymyz bolsa täze düzgüniň Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 11-nji maýda Dikuçörde Aşgabat şäheri boýunça iş saparyny amala aşyranda nowatlary görüp olary nägilelik bildirmek bilen baglanşyklydygyny belleýärler. Döwlet emeldarlary uzyn nowatlary arkada Dikuçörden aýlananda görür diýip howatyr edýärler. Emma nowata duran käbir raýatlar arkadaň video gözegçilik üssü bilen hemme bolýan dawa jenjellerden habarynyň bardygyny we görýändigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy.